Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda koronavirus ýok diýmegini dowam etdirýän hem bolsalar karantin zowlaklaryny ýene-de giňeltmegi planlaşdyrýarlar. Bu ýylata koronavirusa garşy waksina edýärler. Şol sanda ýurdun özünde resmi taýdan hasaba alınmadyk Hytaý sanjymlaryny ulanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň maglumatlaryna görä 15-nji martda Liwap vilayatynyň häkimi we saglyk ministriniň ornbatary şol sebäpde ýerleşýän karantin zowlaklarynyň birine baryp görüpdir. 500 adamlyk bu karantin zowlugy ýaňy ýakynda ulanylşa berilen täze köprüniň goýunda Hamaderyanyň kenarynda ýerleşýär. Karantin Ukrainanyň Altkom kompaniýasy tarapyndan öň ulandan jaýlarda ýerleşýär. Habarçy resmiýetlerin karantinde hastalaryň saklanýan şertleri bilen tanyşanlygyny we ony giňeltmek we şertlerini gowlandyrmak üçin ekli çäreleri görmegi buýranlygyny habar berdi. Azatlyga ma'lum boluşyna görä Liwapda 3 sany karantin zowlugy bar. Öňkü guruluşy kompaniýasynyň binalarynda Amaderyanyň çep kenarynda ýerleşýän bu karantinden başga da 100 adamy niýetlenen karantin Farabda Özbegistan bilen Terkeden goýunda ýerleşýär. Ýetatan daşary ýurtlar bu zowlugy ýerleşdirilýär. 3-nji karantin zowlugy ýanwar aýynda Liwap vilayatynyň Çarjy we Trawynyň gün ortasynda açylypdy. Bu diýetkä gaz turbina stansiýasynyň guruluşyna gatnaşan daşary ýurtly hünärmenleri şeýle hem Türkmenistandaky beýleki uly guruluşyklara gatnaşan daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärleri üçin döredilipdi. Bu aralykda Azatlygyň çeşmeleri daşary ýurtlardan türkmen raýatlaryny getirmek üçin nowatdaky uçarlaryň gelmegine garaşylýandygyny habar berdiler. Ýurda gaýdyp gelen türkmen raýatlary, daşary ýurtlary hem uçar ekipajlary hökmany 3 hepdelik karantina ýerleşdirilýär. 16-njy martda Azatlygyň Tebitdäki çeşmeleri garaşylýan uçarlar bilen Özbegistanyň we Täjikistanyň türkmen raýatlarynyň getiriljekdigini aýtdylar. Olaryň sözlerine görä, vilayet häkiminiň hem saglygy saklaýyş ministrliginiň resmiýetiniň karantin zowlugyna eden sapary pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň ýene bir toporunyň getirilmegi bilen baglanşykly. Hususan da indiki uçarın 18-nji martda garaşylýandygyny çeşmämiz aýdýar. Şu ýylyň dowamında karantin zowluklaryndaky ýerleriň sany diňe Liwap vilayatynyň özünde 700 adama çenli köpeltmek meýilleşdirilýär. Galanlary Balkan vilayatyndaky uly karantin zonasyna iýerler diýip çeşme aýdýar. Azatlyk radiosu Liwap vilayatynyň häkimliginden we ýurdun saglygy saklaýyş ministrliginden karantinleriň giňeldilmegine we daşary ýurtlardan türkmen raýatlarynyň getirilmegine degişli habarlar barada resmi maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda Türkmenistanda ýylatyň COVID-19 keseline garşy vaksinasiýasy dowam etdirilýär. Liwapda vaksinasiýa geçen hepdere başlandy. Uly keselhanalaryň işgärlerine Hytaýda öndürilen vaksinanyň birinji tapgyry berildi. Paýtagtda medisina işgärlerine kanuny goýrajy hem güýç edaralaryň şeýle hem käbir beýleki döwlet edaralarynyň wekillerine vaksina fevral aýynda berilip başlandy. Olara esasan Sputnik we Rus vaksinasy edildi. Şu günler Aşgabatda vaksinasiýa nowaty pensionerlere ýetdi. Habarçylaryň 16-njy martda aýtmagyna görä, käbir poliklinika işgärleri pensionerlere jaň edip vaksina üçin ýazylmagy teklip edýärler. Hususan da 8-nji poliklinikada ýazgy aprel aýyna alınıp barylýar we Hytaý vaksinasy hödürlenýär. Ýanwar aýynda Türkmenistan bir wada 2 sany Rus vaksinasyny resmi hasaba aldy. Şeýle-de bütün dünýä Saglyk Guramasy tarapyndan maslahat berilýän beýleki daşary ýurt vaksinalaryny hem dermanlaryny öwrenmek hem hasaba almak planyny elan etdi. Emma Hytaýyň vaksinalaryny resmi hasaba alynanlygyny we ulanylýanlygyny türkmen häkimetleri ma'lum etmedi. Hytaý vaksinasynyň Türkmenistana iberlendigini 6-njy martda Hytaý telewizionyasy habar berdi. Türkmenistanyň ene mähri diýen hormatlar kimlere berilýär? Azatlyk radiosynyň habarçysy bu mesele boýunça döwlet medeniýetine aýdylmaýan käbir maglumatlar anyklady. Onuň maglumatlaryna görä Mary vilayatyny häkimetler ene mähri diýen hormatlar almak isleýän aýallardan para talap edýär. Döwlet medeniýetine görä halkara zinanlar günüň öňü sirasyna Türkmenistana 8 we şondan köp çağany ösdürip ýetişdiren enelere ene mähri diýen hormatlar taklýar we olara täze ýaşaýyş jaýlary sowgat edilýär. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň ýazmagyna görä 7-nji martda paýtagat Aşgabatda we vilayet merkezlerine köp çağaly eneleri hormatlamak dawarasy geçirildi. Dawaranyň dowamyna olara prezidentiň fermany bilen ene mähri diýen hormatlar takyldy. Bu ählamatlyklary bolan täze ýaşaýyş jaýlarynyň açarlary gowuşuruldy. Şeýle çäreler Türkmenistanyň her ýyl halkara dinanlar günüň öňü sirasyna geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurtda köp çağaly enelere bayrak gowuşturmak üçin dinanlar günüň öň ýany
ýörüýte sanylaryň düzülýändigini habar berýär. Bu sany bu 23-in 4000 manatdan 45000 manat aralygyna para bermeli bolýar diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Berýän paraňy görä alýan sowgatlaryň üýtgeýär diýip ol sözüne goşdy. Onun sözlerine göre 4000 manat para veren ayarları televizorga uçurulýar, şeýle dolar medal bilen sylalanýar. Az köp mukdarda para veren adamlara 30 ýyl möhlet bilen jaý we medal uçurulýar. Şeýle dolar döwlet telewizionyna görkezilýär. Habarçynyň maglumatlaryna göre Mary vilayet boýunça 200 töwereg 8-10 çağaly ayal bar. Ýöne bu ýyl Mary vilayet boýunça düňe bir adam saýlanyp alınıpdyr diýip sanlardan habarly Marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir näçe Marly ýaşaýjynyň sözlerine görä bu ýyl Mary vilayet boýunça baýrak alan Zinanyň 9 çağysy bar we ol gruply maşgaladan habarçy çağa sanyna garamazdan garyp maşgalalar üçin bu baýraklaryň eli ýeterli däldigini aýtdy. Ol baýraklary resmileşdirmek işleriniň yerli administrasiýalarda ýerine ýetirilýändigini sözüne goşdy. TDH ene mähri diýen hormatly atdaklanan we süýle gowşurulan aýallaryň sany barada maglumat bermeýär. Bir ýaşaýjynyň sözlerine görä gahrman ene medalynyň garyp maşgalalara gowşurulmazlygy köp sanly enäniň döwlet süýleglerine üns bermezligini alyp gelýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä ene mähri diýen hormatly adam munasyp bolan enelere käbir ýeňillikler döredilýär. Olar özleriniň statusyny tasdiklaýan resminamany ýurdun sagaldyş merkezlerine, şeýle-de ot we uçur biletlerini almak üçin ulanyp bilýärler. Şeýle-de olar bu resminamadan dermanhanalarda, keselhanalarda we döwlet dukanlaryna peýdalanyp bilýärler. Bu ýeňillikleri köp çağaly eneleriň köpüsi bilmeýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Galbertede habarçynyň maglumatlaryna görä gahrman eneleriň ýaşaýyş jaý sowgadyny almak üçin hökmany suratda maşgala agdalarynyň azynyň biri hökümet işini işlemeli. Ýogsa dolar jaý alyp bilmeýärler diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Döwlet telewizionyasy halkara zenanlar günüň öňýany we ýyzýany ýurtda baýrak gowşurulan käbir eneleri we olaryň maşgala agdalaryny görkezýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy olaryň telewizionýa düşmek işiniň hem çykdyjylygyny habar berdi. Telewizionýa çykmak üçin her vilayetden berilýän gahrman ene talaba laýyk giyinmeli. Diňe enäniň özi däl ähli maşgala agdalary talaba laýyk bolmaly. Olaryň giýýän egin eşikleri häkimlik tarapyndan saýlanmaly we makullanmaly. Egin eşikleri administrasiýa saýlaýar. Ýöne pulu şol maşgalanyň özi tölemeli diýip bir ýerli ýaşaýjy habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Egerde garyp we hiç ýerde işlemeýän bolsaň bu medal almak barada arzu hem etmek bolmaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bahar aylarynyň gelmegi bilen Lewap vilayatynyň Faraw etrawyna erkek çağalary sünnet etdirmek mövsümi badaldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Onun maglumatlaryna görä etrap häkimetleri çağalaryň diňe döwlet saglyk edaralaryna sünnet etdirilmegini talap edýär. Bu talabyň fonunda habarçynyň tasdiklamagyna görä etrap hastahanasynyň hirurgiýa bölümine sünnet üçin lukmanlar ýenatalardan para soraýar we bu ýagda ýenatalardan nägililik döredýär. Habarçy sünnet üçin hastahananyň ýenatalardan saglyk kepilnamasyny hemde razyçylyk hatyny talap edýändigini habar berdi. Habarçy sünnet üçin şol sanda munyň üçin zerur bolan resminamalar üçin ýenatalaryň 300 manat çykdyjy etmeli bolýanyny aýtdy. Resminama taýýarlamak islemeýän adamlar 1000 manat hirurgyň jübesine salmaly diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda häkimetler tebipleriň çağalary öýlerde sünnet etmegini gadagan edýär. Hukuk goraýjy işgärler çağalaryň öýlerde sünnet edilmezligi barada tebiplerden dilhat aldylar diýip Faraply ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda erkek çağalaryň sünnet edilmegi dini däp desturlary esasyna amala aşyrylýar we kanunçylyk tarapyndan düzgünleşdirilmeýär. Ýurtda däp bolşýaly sünnet möhümine häkimet wekilleri çağalaryň halk tebipleri tarapyndan öýlerde sünnet edilmezligi barada düşündürüş işlerini geçýärler. Odalky ýyllaryň tejribelerini häkimetler çağalary öýlerde sünnet edýän tebiplere 3000 manat meşberine jerime salynjakdygy barada duýduruş berdi. Egerde bu hadise ikinji gezek gaýtalansa onu tebipleriň tutsak ediljekdigi duýduruldy. 2018-nji ýylyň martyna Daşowut vilayatynyň Aktepe etrawyna çağalary öz öýüne sünnet edýän pensiýadaky bir lukman howpsuzlyk guruluklary tarapyndan saklandy. Türkmen maşgalalaryna erkek çağalaryň sünnet etdirilmegi dabaraly ýagdaýda ýörüýte çäre bilen bellenilýär. Erkek çağalaryň sünnet etdirilmegi dünýäde esasan musulman ýurtlarda hemde ýewreýleriň arasynda giň ýaýrandyr. Barlyklary görä dini sebäplerden daşgary saglyk we medeni sebäpleriň esasyna erkekleriň sünnetlenýän ýurtlary hem bar. Barlyklary görä musulman ýurtlarynyň en çemesinde şol sany Türkmenistanda erkekleriň
90 götürümden hem köpüsi sünnet etdirýär. worldpopulationreview.com saýtynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň goňşusy Owganystany we Merkezi Aziýa ýurdu bolan Täjikistanyna erkekleri sünnetlemegiň derejesi 99 götürme barabardyr. Özbegistan we Türkmenistan ýaly beýleki käbir musulman ýurtlaryna bolsa bu san 90 götürümden ýokarydyr.